Türkiýanyň Samsun şäherinde neşe sowdasy bilen baglykda Türkmenistanyň 2 raýaty saklandy. Olaryň biri Kadyet dinlenşiginiň ýylyany tutsak edildi. Bu barada türk media terişdeleri habar berýär. Haberler.com neşriniň 13 fevralda çap eden habaryna görä, Samsun polisiýa müdürlüğiniň neşe terişdelerine garşy görüş bölümi ýolagçy awtobusy bilen Stambuldan Samsuna neşe maddalarynyň getirilmegi bilen baglanyşykly reýd geçirdi. Reýdiň dowamında Türkmenistanyň 2 raýaty saklanyp polisiýa bölümine alınıp gidildi. Türk media serişdeleri Türkmen raýatlarynyň adynyň we familiýasynyň diňe baş harflaryny aýtmak bilen çäklenip, olary köpçüligi GY we HG diýip tanadýar. Tutulan adamlar bilen bilelikde 96 gram metamfetamin maddasy ele salyndy. Türkmen raýatlary polisiýa bölüminde soraw çekilenden soňra GY Samsun şäheriniň Kadyetine iýerildi. Bu ýerde geçirilen sud dinlenşiginden soň tutsak edilen Türkmen raýaty Samsun T tipi yapık türmesine uğradıldı deyilip, habarda onun ıkbaly barada has jikmejik maglumat berilmeýär. Şeýle-de Türkiýanyň media serişdeleri beýleki Türkmen raýatynyň Kadyet gödöwçüligi şerti bilen boşadylandygyny hem belleýärler. Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklar we işsizlik yüz müňlerçe Türkmenistanlynyň iş gözläp daşary ýurtlara çykmagyna sebäp boldy. Barmak üçin viza talap bolman soň şeýle-de iki ýurduň arasyndaky dil umumlygy sebäpli iş gözleýän türkmenistanlylar esasan Türkiýe köp barýarlar. Munyň bilen bir wagtda soňky ýyllarda Türkiýede türkmen migrantlarynyň ady bilen çykýan jenaýat habarlary ýygyderli çap edilýär. Mundan 10 gün çemesi odol Türkiýede Islam döwleti terrorçy toparynyň agdalaryny galp türkmen we türk pasportlaryny satmakda guman edilýän 3 adamyň şol sanda Türkmenistanyň bir raýatynyň tutsak edilendigi habar berildi. Soňky döwürde Türkiýede kyn şertlerde ýaşaýan we işleyen Türkmenistanlıların köpüsünün pandemiya aladalarynyň arasında işlerini yitirip yurtlaryna hem dolanyp bilmän has agyr ýagdaýlara düşýändigi we Türkmenistanyň ilçihanalarynyň hiç bir kömek ýa goldaw alyp bilmeýändigi hem habar berilýär. Bu ýagdaýlar uğruny yitiren, çykalgy gözleýän köp adamyň her hili hoply işlere baş goşmagyna, dürli sebäplerden şol sanda käte öz janlaryna kast edip ölmeklerine hem getirýär diýip azatlyk bilen gürleşýän migrantlar aýdýar. Türkiýede resmi taýdan ýaşaýyş ruhsaty bolan 118 miňe goloý türkmenistanly ýaşaýar. Türkiýanyň migrasiýa boýunça baş müdürligi tarapyndan getirilen soňky sanlara görä, türkmenler bu ýurtda ýaşamaga resmi dokumenti bolan daşary ýurtlaryň arasynda ikinji orunda durýar. Türkmen hökümeti daşary ýurtlardaky türkmensanlaryň sany barada statistiki maglumatlary jemgyýetçilige ma'lum etmeýär. Şeýle-de ýurdun resmi we ýarym resmi habar serişdeleri Türkiýedäki türkmenleriň duçar bolýan ykdysady durmuş we kanunçylyk kynçylyklar barada habar bermeýär.